İstanbul'un eteğindeki mazarlyk musapir türkmenleriň ýüzleri çetiniň soňky ýurduna öwrüldi. Bu Kelios honamçylygy ýat ýurtda dünýäsini täzelen merhum türkmenleriň aram tapan ýerleriniň biri boldy. Bu ýerde jaýlanan türkmenleriň täkik sany belli däl, emma äpet mazarlygyň azyndan 3 böleginde türkmenleriň köpçülikligiň jaýlanan ýerlerini görmek mümkin. Olary mazar daşyndaky ýaşyl baýdaklardan tanap bolýar. Bu ýerde türkmenleriň baýdaksyz guburlary hem az däl, mazar daşy goýulmadyklar hem bar. Daşlardaky ýazgylardan çen tutup musapirlikde dünýäsini täzelen türkmenleriň dürli ýaşda bolanlygyny görse bolýar. Bu ýerde orta we uly ýaşly watandaşlarynyň golaýynda müdimlik ýatanlaryň en çemeti ýaşlar. 1989-njy, 1990-njy, 1992-nji ýyl diýip daşda ýazylan ýazgyda görmek mümkin. Olaryň ölümine sebäp bolan ýagdaýlar hem dürli käbir merhumlaryň ölümine keselçilik sebäp bolupdyr. 38 ýaşynda aýrylan ýigidiň keselden ýogalanlygyny onuň mazaryna iýde getmek üçin gelen hossarlary gürrüň berdiler. 60 ýaşynda aradan çykan Bahargul Bekniýazowa 2020-nji ýylda ýogaldy. Türkiýe gazanç üçin baryp soň bir ýyllap köçede galan bu naçar dynanyň ykbaly 2020-nji ýylyň maý aýynda köpçülige ma'lum boldy. Onuň bilen geçirilen gysgaça video söhbetdeşlik Facebook'daky sahawatlylyk toporunda çap edilipdi. 57 ýaşlarynda dünýäden öten Annagul Kasimowa ganak mazararly ýogaldy. Ol 2021-nji ýylyň 27-nji aprelinde Istanbulyň keselhanasynda aradan çykdy. Kärwençi Lukman diýen agyr halda keselhana eltilende reanimasiýa bölümine ýerleşdirilmedi. Onuň saglyk ätýaşlandyryş polisi ýokdy. Gonamçylygy barýanlaryň öz ýakynlarynyň ýatan ýerlerini timarlamak bilen çäklenmeýärler. Olar beýleki watandaşlarynyň mazarlaryny hem eseban edýärler. Öz hossarlarynyň ýakynlarynyň mazaryna baranlaryň sözlerine görä ýaşyl baýdaklary türkmenleriň özleri gelmeýärler. Türkmenleriň mazar daşlaryndan ýaşyl baýdaklaryň kimdir bir tarapyndan köpçülikligiň goparylýan halatlary da bolýar diýip bu ýere gelen türkmenler gürrüň berýärler. Kelios mazarlygy Istanbulda we onuň töwereginde ýogalan türkmen raýatlarynyň jaýlanýan esasy 3 ýerlerinden biri. 2020-nji ýylyň mart aýynda Istanbulda koronavirusdan gorunmak üçin ýatama arakdan zäherlenen 60 çemeti türkmen raýaty hem Kelios gonamçylygynda jaýlanan. Olar keselhana ýerleşdirilende agla we köpetiniň saglyk ýagdaýy agyrdy. Türkiýanyň migrasiýa häkimetleriniň soňky sanlaryna görä Türkiýede legal taýdan 220 000den gowrak türkmen raýaty ýaşaýar. Hökümete degişli bolmadyk guramalar bolsa resmi ruhsadan alyp bilmedik türkmenstanlaryň Türkiýede ençeme etse köpdigini aýdýarlar. Türkmen raýatlarynyň Türkiýede bir kanun galmagyna olaryň pasportlarynyň möhleti geçip dokumentlerini düzetmegine mümkinçiligiň Türkmenistan tarapyndan iş ýüzünde ýola goýulmazlygy esasy sebäp bolýar. Dokumentlarynyň bolmazlygy türkmenleri goragsyz we haksyz edýär. Köpüsine hatda zerur medisina kömegi hem el getirli bolmaýar.